Devran, Nuri, Han, kakağınız bakıyara, dil üstündenem, hat üstündenem, hiç yiğinden miras koymalıyıp aytmanır. Onsoň Türkmenin däw boýunça hemme zady körpe hany hoşraýdyk bolmamyka. Mene garşy däl ýaşuly. Aýnamy. Kakam işlat yazmadyk, aýtmadyk bolsa, türkmençiligi gara bolubermeli orada. Menem garşy däl. Onlar razy da hemmeňiz. Hawa razy. Hawa näme netije geldiňiz? Netije mi? Netije mene hemme zatyn ýüze önerdim. O näme üçin? Soramana ýüzüm ýok. Şey diýsene. Yüz gören cennet görmez ipdirler. Hadi men oğlan yetişip gele. Sen soňala deden okmy? Edýän. Ondan berilen zat satynyp 5 manat pul edinerler oýnatgy. Sen näle adam he? Beýle sözleri diýmene näp diliň bar ýara? Ejem kakam diýrika heýbir gapsynan bardykmy? Eýtdik beýtik bahana etdik. Ýanky merkede hemme kişiň ýüzi bire terestiler. Oturanyň hemmesi diýenlerler. 7 ýyla görünmediler. Ölenden soňra zat paýlaşmana geldilermi kadip. Şu zatlardan soň men näp zat soraýyn? Hadi men çağılan yetişer. Ana şonu görersin. Şu gün barıp öz hakyň soramadyňa. Bayağı ökünörsiň ha. Şeýle bir ökünörsiň. Şonu sen merkede ýadyňa düşmez. Başlasam. Ay. Orlay. Nuri, ýaşular gitdilermi? Hawa gitdiler. Hawa näme netije geldiler? Bir derek netije geldiler. O näme diýdiň boldy? Jaý tutuşluğuna hana berýärler. Vay bolaýdyr begenäýdim. Näme begendim? Nämesine begendim? Hanım! Hanım! Hemme zadalmağa hak ýokdur. Kakamyň zady, biziň hem zadymyz. Meňem zadym. Men düşünmedim. Han kakyň ýöremekden galan soňam. Ýekejegede gaşyn çyttyrman. Dünýeden ötüýünçe oň ýanyna bolup ähli hyzmatlaryny edennede. Onna bolmadyk hak sende ne edip bolýar? Ey! Bar gümüň çek sanay! Inni senden akıl almalym o men. Hey senden maslahat soradymmy? Bu maslahatlar men tek zarurysyň. Ýöne sen maňa bir zat aýt. Kakaň senden razy bir boldumka? Han, adamlar azalanmolsa bir salim diýinjiň alay. Din jalmana wagt ýok. Kellede müň pikir bar. Näme üçin? Näme boldy? Dogonlam jaý bölmegim soraýarlar.
Hani yan iştat gerek däldiler diýdiňe? Yan gerek däldiler. Indi gerek diýerler. Olar meni gaty gynandyrdylar. Olardan edil beýle da garaşmakdym. Nädip 7 ýyllap gapyňdan gelmän ýene-de bir dara tamakyn bolup bolýar. Seret, sen özüň gowulýansyň. Men hemme zada goşulyp oturjak gel. Ýöne bölýän bolsalar böläýeli. Sebäbi biz sen qakyňa zat üçin sereden nälersiz? Esasy zat ol bizden razy. Menem jeýle pikir etdim. Esasy zat ejem qakam razy etdik. Radylonam öldürnen eşdik. Allah egnimizden masmasın. Canımızsa başımız dik ketip ýörsek, biz bular ýaljagy mümkin ederiz. Gerek jaý bolsun. Bar çay demle.